Salam dostlar, kanalımıza hoş gördük. Şu körkojak videomuzda intran kodu onu soraştırdılar. Zatdiler intran kodunu çıkan okma, intran kodunu nemci goyan ok zat sorayanlar bolya. Imodan zatdan intran kodu şu wagtça yok, haçan çıkacak edil belli däl. Öz wagtlyna çıkıp durýar. Ýadyňyza düşýän bolsa täzeýle onuň näçe wagtlap çykmady. Täzeýle bir kungalyna 29-30 gün çykdy bir günlük ýöne. Täzeýle sowgat diýen ýaly çykdy. 30 bir gün 2 gün öşdi eýen. Şowa kod meni alanlar bilýändir. O YouTube goýmadym intran koduny. Şoň üçinem alanlar bilýändir. 2 gün 3 gün ýaly intran kod soň işlemedi ýene köp kişi imada satýandyr. Ýa intran kody kime gerek bolsa 5 manat, 10 manat, 3 manat, 7 manat zat. Bilýärmi? Alýan dostlar ony alasy gelýän köpsi gelýär soramaly satýandyram. Razym zat bilýärmi? Käýergen satýar 2 günden ötjä intran kody. Gaty ise 2 gün bolmasa da 1 gün ondan zat etýärler gelýär intran kody öşdi zat. Outline pen bilýän bolsaňyz gelip koduny zadyny soraýan zat ýa berýär. Olam intran ýaly ol kod çykyp dur. YouTube açana. Şoň üçinem outline medel şu intran ýaly serwerlaryny zat etýärler. Intran ýaly şey etýärler. Intran koduny edil haçan çykjagy belli däl. Käýler imada satlyk intran kody 5 manatdan diýär. Näçe gün işler diýen o garantiýa bermeýärler. Olam intran kody işleýän işläňok edip bilemok. Menem intran kody çykdygy alýan çykmasa da näme etjek? Ýörekde ulanýan o penlimizde şu wagtky intran kody ýok bolan üçin ýörekde intran ýaly işleýän opayna bu set pesrak bolan azyk pesrak kimin wifi güýçli tarifde duran bolsa ýa bolmasa set gowrak wagt bolsa Wi-Fi VPN go işleýär, VPN ady CloudVPN. Özüňiz Play Marketden alyp bersiňiz. Ýerýän CloudVPN ýöne girýän, connect'e basýan. Köpde iýberýär, menkide işlemedi diýär. Garaşyň bir ýene edip görüň. Connect diýär, disconnect diýär. Edip görüň näme işledi. United Kingdom, London ýa öyle. Ýer saýlýar, şeýle işleýär. YouTube ýer görkedi. Instagram işleýär. Facebook olar bilemok. VPN nädip güýçlendirmeli ýa siz çukurun. Bir video ýer görkedi. Birazcık bu set pesrak bolansa. Ana görüşüňiz ýaly. YouTube'a işläp dur. Reklamaly VPN'ler. Görüşüňiz ýaly YouTube'a işläp dur. Instagram'a işleýär. Hemme adam işleýär. Go VPN, SnapTube go işleýär. İlk başda set pes görkeder SnapTube'dan aýdym basap SnapTube'un içine geçireňizde çaltap başlar. Chrome websaytlary hemme zatlar gowaçýar. Hemme zada professional VPN şoň üçin siz zat etýän özüňiz ulanıp bilersiňiz. Android 5'den pes telefonlarda ýaňyşmasam açana oýtýan. Android 5'den ýokarda bolmaly. Özüňiz VPN ulanıp bilersiňiz. Ýene Nun VPN bar, ona ulanıp görüň. Ýokman ikisinden biri işleýär. Işlemese 60'a baryp 60%'e barar. CloudVPN 60%'e barar öçer. Ondan disconnect dip çıkar. Sonra täzen ýene connect'e basyň. Ýene 3-4 ýerde edin işlemese işleýär ahyry. Öz işlese öçürmänken hemme zada Clash, YouTube hemme zada da girýär. PUBG'da girýär. Hemme zada öçürmek ýokman däl. Şoň üçin şu VPN ulanıp bilersiňiz diýip maslahat berýän. Videoňy görýäňiz üçin başla bolun.